Lebap welaýatynda edara-kärhanalaryň işgärleri, studentler we esgerler pagta ýygymyna mejbur gatnaşdyrylýar. Olar gowaça meýdanlarynda ýok pagtany ýygmaga mejbur edilýär diýip Azatlyk Radiosynyň Lebapdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Pagta ýygymy dowam edýär. Howa sowuk. Adamlar sowukda ýatymlaýyn ýygymda kösenýär. Lebapda pagta ýygymyna esasanda himiýa zawodynyň işgärleri, lukmançylyk mektebiniň studentleri we çağırş boýunça harby gulluk borjyny berjäy edýän esgerler işçen gatnaşdyrylýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde maglumat beren habarçy 25-nji noýabrda gurrun berdi. Şol bir wagtda ol häzirki wagt gowaça meýdanlarynda pagtanyň tas ýokdugyny aýdyp, mejburi ýygymyň dowam etdirilmegini hiç kimiň düşünmeýändigini hem belledi. Ýygymçylar maý aýynyň aýagynda ekilen gowaça meýdanlaryna çykarylýar. Bu meýdanlarda her gektardan iň köp 20 kilogram pagta çyksa-da, bu ýere adyrnan 50 sany büdjet işgäri, student ýa-da esger getirilýär. Ýygarýaly pagta ýok, howa bolsa bu diýaly diýip habarçy aýtdy. Belläp geçdi howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather websaytynyň berýän maglumatyna görä, Lebap welaýatynda howanyň temperaturasy 25-nji noýabrda gündüz -2 we giýje -12 gradusa barabar. Habarçy bu ýagdaýyň gyşyň sowuk günlerinde diňe ýygymçylar däl, eýse pagtaçy kärenneçiler de köseýändigini aýdyp, olaryň peýda görmegiň deregine ziýan çekýändiklerini ünsü çekýär. Kärenneçi daýhanlar her 50 adamy getirýän awtolog üçin 400 manat tölemeli bolýarlar. Ýygylýan pagtanyň jem möçeri 30 kilograma da yetmeýär. Şeýle-de ýygylan pagtalar da 3-nji sort hasabyndan kabul edilýär. Esgerleriň gün ortanky nahary hem kärenneçileriň boýnuna diýip, Lebaply kärenneçileriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Lebabyň gowaça meýdanlarynda pagtanyň tas ýokdugyna garamazdan mejburi ýygymyň dowam etdirilmeginiň sebäpleri barada resmiler tarapyndan düşündürüş berilmeýär. Ýöne bu habarlar 22-nji noýabrda geçirilen hökümet maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň pagta hasylyny iň soňky hanasyna çenli ýitkisiz ýygnap almagyň möhümdigini ýeni bir gezek nygtan mahalyna gabat geldi. 8-nji noýabrda döwlet medbuaty Türkmenistan boýunça 550 000 hektar ýerden 1 million 50 000 tonna pagta hasylynyň ýygnanyp alynandygyny we borçnamanyň ýerine ýetirilendigini yglan etdi. Muňa garamazdan Türkmenistanda pagta ýygymy resmi derejede dowam edýär. Türkmenistanyň dörli regionlarynda döwlet işgärlerinden ýygym üçin pul ýygnamak işleri alınıp barylýar. Halkara hukuk toparlary şolsanda Anti-Slavery International guramasy Türkmenistanyň hökümetini pagtaçylykda mejburi zähmetin ulanylmagyny besetmäge çagyrýar.